Salam dostlar, Sıfır Stüdyo kanalına hoş gördük. Size şu koyacak videomuzda. Yani haysi yurtta, misal için yaşayan yurtlarınız Amerika olsun, Türkiye olsun, Endonezya olsun, Avustralya olsun, Türkmenistan haysi yurtlarda 100 000 prosmatra, 100 000 prosmatra yani 100 000 görülme, neçe pul kazanýanlygy hakda aýdyp berjek. Yani edilmeyen kanalymda inta pul zat açyk däl. Şoň üçin başga bir türk bir kanal ýöreýte öz kanal pul gazanyp beren oglan bolan üçin öz kanal boýunça hasaplapdyr we şo derejede çykýanlygyny aýdyp geçýär edil. Çyn dogry anyk takyk däl bolmagy makmal her kanalyň özüne bolýan aýratynlygy bar. Oýun kanalyň oýunyňky aýratyn pul berişi, egitim ýöreýte sapak bizim kanalymyzda sapak zat görkezýänler videolary aýratyn her hil görnüşde bolup durýar. Şoň üçin zat etme ýalňyş aýtýar zat diýmek her hil ýagdaýda bolýar. Men esas ortaça möçberini aýdyp geçýän. Haýsy ýurt kän pul berýär, haýsy ýurt normal, haýsy ýurt azyrak. Yani şolardan başlaly. Onu videomda geçelim dostlar. Birinji görkezjegimiz Türkiýe. 100 000 görüntüleme, 100 000 görülme, 90 dollar. Ortaça RPM 9 dollar. 100 000 görüntüleme 90 dollar bolsa ortaça RPM 1000 görüntüleme, 10 000 görüntüleme, 10 000 görüntülemesine 10 000 izlenmede, 10 000 görülmesine de 9 dollar berilýän bolsa 9 dollar. 1000 izlenme, 1000 görülme, nollyk ýani paşdy 1 dollar 1000 görülme. Ýerite olankyda TL hasabyna boýunça gitýär. Lira okuda bizinkiden ýetgeşik we her ýurdun öz reklam berişine bagly bolýar. Misal üçin beýleki ýurtlarda, käbir ýurtlar köp pul gazanýarlar. YouTube'a üns berilen internet tarapyna güýçlendirilen ýurtlar köp pul gazanýarlar. Birinji ýurdumyz Türkiýe, ikinji ýurdumyz Amerika. Görýänizmi? Ber mınna 90 dollar, 911 dollar, 100 000 görülme 911 dollar gazanýar. Ortaça RPM bolsa 10 000 bolsa 91 dollar. 91 dollar gazanýar. Ýa näçe esse artýar otaýda. Bu ýurtda berilýän reklamalar beýleki ýöreýte firmalar, ofisler, zatlar, mesela maçylýan zatlar reklam etdirýärler. Şolar ýöreýte YouTube tarapyndan görkezilip her videoda çykýan reklama görä näçe puly köp bolsa, reklama köp bolsa puluň möçberi hem şonça artýar. Diýip anyklap çaklaýar. Oňaýdysyna görä menem şonu size görkezeýin diýdim. Gyzyklanýarlygyňyz araňyzda kelýär. Näçe prosmotro nähiri ondan az bolsa edil köp bolsa ortaça möçberi RPM 91 dollar, 100 000 bolsa 911 dollar diýip hasaplaýar. Üçünji ýurdumyz Endonezya. Endonezýanyň köpüňiz bilýärsiňiz bu ýurdu. 100 000 görülme 206 dollar. Ortaça RPM bolsa 20,16 dollar. Amerikadan pesirek, Türkiýeden ýokarda. Türkiýeden ýokarda bolup durýar. Bu ýurt edil kän YouTube bilen nähili zat etýäni bilemek, kän videolaryny üns beremek. Esas Amerika, Türkiýanyň videolary çykýar. Esas Amerika ingilisçe bolansaň. Dördüncü ýurt biziň ýurdumyz 100 000 görüntüleme 418 dollar, ýani 5 dollar. Ýurtda edil kän YouTube kanallar güýçli bolmansaň, reklama Türkmenistana kän görkezilmänsaň YouTube'dan az pul gazanýarlar. Ýalňyşmasam bilýän bolsaňyz media tamma öz geçengede sora jogap alşanna näçe gazanýaňyzy diýip sora beripdi. 200 dollar diýdi. 200 dollar 100 000 görülme. Olan ham aýda 300 000, 400 000 görülme bolsa 15-20 dollar bolýar. Bu ýalňyş görkezipdiler. Başga kanal. Ol nälik sora jogap aýdym zat on kanalyna köp törenýän bolmagy makmal, ýa ol reklamydan alýan bolmagy makmal edilmem bilmedim ýöne ortaça möçber şol şeýle dik görkezýär 35 lira, 3,5 lira. Türkiýede 10 000 görüntüleme 0,48 dollar bolýan eken. 3,5 lira. Türkmenistan birazjyk pesirek, näsip bolsa YouTube'un güýçlenmegi bilen reklamlar zatlar köpelse Türkmenistan uly YouTuberlar bolar näsip bolsa şeyden pulun möçberi öňküsinden hem artar. Germaniýa. Germaniýa 1000 görüntüleme 100 000 görülme 872 dollar, ortaça RPM 87 dollar. Amerikadan birazjyk pesirek ýöne ýurt ösen döwletleriň bir ýeri bolup durýan Germaniýada. Meselem men diýjek bolýan zatym siziň videoňyzy men şu Türkmenistanly bolup türkmen video goýýan Germaniýa görse de men 3,5 lira, 3,5 näçe 418 dollar gazanmaýan. Men videom Germaniýada görýän 872 dollar, Avustralya, Amerika görýän 90 dollar. Şeýle artyk gide hepsi goşulyp ona aýl töle berilýär.
Yani diňe Türkmenistanda ýaşaýan diňe kim ne haýsy ýurt görse $418 ol ýören. Her ýurda görä ütgüýe, her ýurdun görülmesine görä. Azerbeýjan Türkmenistanyň biraz ýokarrakda bolup $100,000 görülme $15, ortaça RPM $1,5 bolup durýar. Bu ýurdam edilken uly ösen YouTube tarapyndan kän zat däl. YouTuberler zatlaryň bar ýöne edir 10 ýyllyk güýçli YouTuberler ýok. Aý ýurt ýagny kän reklama zat hyzmat kän ulanylman soň ýurtda şonçylam birazjyk müň zady dolar möçberine azyrak bolup durýar. Şonçylam $15 RPM $1,5 bolup durýar. Awstraliýa görüşüňiz ýaly dostlar. Awstraliýanky örenken Awstraliýadan görýänler örenken şol YouTuber aýdyşyna görä men özümkin toşun däl anyk ýöne çak goýunça hasapladym diýip aýtdy. Awstraliýa 100,000 görülme $4,020. $4,020 ortaça RPM $420. 10,000 kişi görse $420 dostlar. Kän pul. Bularda ýurt ösen bolma ahmal ýa-da reklama kän ýa-da goýulýan videolar şol eýitim öwredilýän kanal bolan üçin ol her hiljek zatlary öwretýär web sapaklary ýaly şoňky kanal bolan üçin ýa ýörte şo kanala berilýän pullar kanal näçe köp görülse reklamasam şonça reklamlarym çok video görär reklama köp goýulýar we güýçli zatlardan ondan reklama orada pulum möçber artýar şeýdem $4,020 $100,000 prosmotrdan gazanýar. Kanada 100,000 görülme $780. Kanada bilýänsiňiz köp adamlar odan döwlet gowy ýurt $780 ortaça RPM $78. Amerikadan birazjyk pesräkmi? Amerikadan birazjyk pesrä. Beýleki ýurtlardan birazjyk galarak. Aý ýurt ösen döwlet bolan üçin 100,000 prosmotra $780 bolýar. Başga aý boldy dostlar. 100,000 görülmeleri görkezdim sizler. Videoňa halansyňyz diýip umyt edýän. Başga da isleýän zatlaryňyz bolsa kommentaryda sorap bilersiňiz. Näme isleýän bolsaňyz beýleki oýun kanal açdym täze YT Gamer diýip. Oňa da kanalymyza aza bolmagy we like basma videolarymyzy izlep görmeňizi haýyş etýäs. Onda näme videony görüňiz üçin hoş sag bolun.